Assalamu alaykum milletçiler. Şu gün 2025 ýylyň 13-nji iýuly hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Şuňky gepleşiň temasy Türkmenistanyň prezidentine impeachment garaşýar. Hormatly milletçiler, men şu gün häzir TikTok'ta da ýagny açyk efir geçirýän meniň çykyşymdan soň TikTok baryn, çykyşym butonundan soň TikTok baryn we şo ýerde biziň ýyleşlerimiziň berýän soragyna jogap berýän. Şol efirden soň TikTok'ta dowam eder, şoň üçin efir gutarsa da biz intek efirde boluruz TikTok'ta. Indi gelin şu meseleye geçelim, ýagny temamyza Türkmenistan prezidentine impeachment garaşýar. Men näme şu temanyň adyny şeýle goýdum. Hormatly ýyleşler, eger ünferp terseňiz, soňky 18 ýylda Gurbanly Berdimuhamedow ýa-ni prezident bolup gelenden başlap 2007-nji ýylda Türkmenistanyň halkyň önüne bir prezidentim jogap bermedi. Biz ine Niyaz Wasyýow Türkmen başy beýle eýle diýýär bolsa da halk bilen gürleşip, halkyň içine girip, halkyň öňüne çykyşlar edip, jogaplar berip, soralar berip, bir topar temalar galdyrýardy we gürleşýärdi. Bu liksany atalogul halkyň öňüne gürleşmäne aňarda dursun. Bunu gürläm bilen ok. Olar ýaly bulyň ýanky hünärmentligi ýok, olar ýaly bulyň aklam ýok. Halkdan gaçýarlar, halk bular saýlamady. Ganhor Gurbanly Berdimuhamedow Niýazowy öldürip geldi. Putin'den ruhsat alıp Putin'in ýangny ırdaçylygy bilen Türkmenistan hökümetini basyp aldy. Ýuwaş-ýuwaşdan ýanky hökümete bilegenen adamlaryny ýok etdi, türmäge batyryp Recep, ýanky ahranyň başlygy, ýene bir topar MWD, polis, MHM başlyklaryny ýok etdi, öz galy Jadan Hramov bilen. Men indi o zatlar galdyjak, şu günkü gepleşigimde men umuman impeachment alacak. Haçan biz impeachment diýenimizde size bir düşnükli bolar ýaly impeachment diýmek nedoweriýe, ýagny ynamdan çykmak diýmek. Biz haçan Türkmenistan prezidentine impeachment diýsek, biziň ynamymyzdan çykdy diýmek. Sebebi şul kanunlar dünýäde halkara konwensiýalar, şertnamalar, kanunlar ONU ýa-da OECD ýa-da başga bir birleşikleriň hemme alýan kararlar, netijeler we konwensiýalar her wagt bir zat aýdýar. Islenip döwletde halkyň roly esasy bar. Prezident, milli lider, ministr, vice-premier olar saýlanýan adamlar. Ýagny halkyň ırdaçy bilen halkdan saýlanýan adamlar. Ondan şu döwletler, ýa-ni hemme döwletler şu zatlara ONU gol çekdiler. Şunu kabul edýär. Bizim döwletimiz bütün dünýä sivilizasiýa girmek üçin kabul edýär şunu. Ine bizim şoň gol çekýär diýip kabul etdi. Onu Gurbanly Berdimuhamedow kabul eden ok. Onu 91-nji ýylda, 92-nji ýylda, 93-nji her ýylda bir konwensiýa Türkmenistan goşuldy. Gurbanly Berdimuhamedow prezident bolmaka Türkmenistan gol çekdi şoň. Ine şolum tasdiklap otyr. Gurbanly Berdimuhamedow 2007-den 2020-nji ýyl tasdiklýar. Men şu konwensiýalary ýa-ni boyun alýan döwlet hökümine we tasdiklýan diýip. Ine şu konwensiýalaryň netijesinde biz halk bolup prezident saýlamaly. Siz bilýäňiz, biz muny saýlamadyk. Ne Gurban Gulyny, ne Serdar saýlamadyk. Biz saýlawlara barmadyk. Bir 5-10%, 12-15% adamlar olar tapawy ýok, kime bolsa da bültenden gaýtdylar. Hökümet edaradakylar administrativ resurs diýär, olara mejbur ýagdaýda Gurbanla ses berip gaýtdylar ýa Serdar. Ol saýlaw däl, onu falsifikasiýa diýär. Falsifikasiýa diýmek, ýa-ni kart oýnanynda beýlekin allamak diýmekdir. Ýa-ni falşiw kartalar ulanmak ýa falşiw pullary ulanyp bir ýerine allamak. Ine şu ýaly falsifikasiýa Gurbanly Berdimuhamedow etdi, oğlu Serdar etdi. Men şonuň üçin aýdýan her gerek. Gurbanly Berdimuhamedow prezident bolanda bizim seslerimizi oğurlady. Bizim seslerimizi uçağa daldy, biz bermesek hem uçağa dalıp bütün dünýäni alady. Bizem alady. Serdar Berdimuhamedow. Men size aýdyn, biz 60-a oly izbiratelny ýa-ni участкалary jaň etdik. Onuň başlyklary bilen görüşdik, işgärleri bilen görüşdik. Olar aýdýar 4%-dan 12% adam geldi. Umum gelmelidinden. Umum 8% ak bolýar. 8% ýa-ni saýlawga gelen adamlar bilen saýlaw tasdiklanmaýar. Saýlaw täzeden geçirmeli. Saýlaw minimum
45-50% saýlawçylardan adamlar gelmeli. Minimum. Ine mysal üçin Türkiýede biziň aktivistimiz gitdi saat 12'de saýlaw uçastygyna gitdi. Saýlaw uçastygyna saat 12'de konsuluň içine barıp suraty düşüp bize iýerdi. Şol ýerde 3-nji boldy. Ona başlan. Ýagny saýlawlar 12'de baranna registrasiýon jurnaly bar, şol ýerde 3-nji boldy. Diýmek 13:50 2 adam gelipdir. Şu ýaly Türkiýede olaň hata boýunça 800 000 adama gelip ses berdiler diýär. Ol mümkin däl. Şonuň üçin hormatly bana ýyleşler bul saýlawlar, serdaryň saýlaşy, KK'nyň serdara prezident postuny padarka berişi bul gülkünç zatlar. Bizde saýlaw ýok, şonuň üçin saýlaw ýani sistemasy bolmady. Indi 3-nji täze Türkmenistan gurulmady, ýagny 1-nji ýyly Sowet Soýuzy gurdy 1924-nji ýylda, 91-nji ýyl dowam etdi. 91-de Türkmenistan öz garaşlygyny aldy. Derrew diktator Niýazow Türkmenistan basyp aldy, özüni kultliýişini soýup, özüni Huda ýaly edip Türkmenistana ýani ruhnama ýazyp, özüne hemme 3 tane hökümedem eline alyp Türkmenistany öz diktator döwletine öwürdi. Ondan Gurban onu öldürüp geldi. Yankı şu diktatör devleti, 3-nji devlet, 2-nji devlet dowam etdi. Ýagny 91'de 2-nji devlet emele geldi. Ýagny täze konstitusiýa kabul edildi. 24'de 1-nji gedek, 92'de 2-nji gedek. Indi bilim şu 34 ýyllyk sistemany ýykyp täze konstitusiýa kabul etmeli diýmek täze bir döwlet dörýär. Sebäbi ine mysal üçin bir boşluk ýer. Şu ýerde bir ilat ýaşaýar. Mysal üçin bir halk. Şu halk territoriýasy bilen özüniň içinde adamlar saýlar ýaly, saýlanan hökümetim adamlar bilen işleşer ýaly konstitusiýa oýlap tapýar da düzýär. Konstitusiýa diýmek şol hökümet, döwlet, ýer, ýani simbollar we döwlet simbollarynyň arasyna gatnaşyk diýmek. Döwlet halk bilen näme gatnaşmaly, halk döwlet bilen näme gatnaşmaly. Ine şoňa konstitusiýa diýilýär. Ýagny adamyň arasyna gatnaşygy kegitýän dagawor. Ine şol dagaworyň konstitusiýa esasy döwletiň kanuny bolýar. Olam Türkmenistanyň bütün dünýäde çeken konwensiýalaryň we şertnamalaryň esasyny edilýär. Sebäbi konstitusiýada her wagt ýazyly. Türkmenistanyň gol çeken şertnamasy, konwensiýasy konstitusiýadan ýokary ileri tutulýar. Ine ünsürüm. Türkmenistanda Türkmen halky ýaşaýar. Topragy bar, döwleti bar we içinde konstitusiýa bar. O ýerde Türkmen halkynyň we hökümetiň argatnaşygy barada şertnama. Ine şol şertnamada, mysal üçin biz konstitusiýany kabul etdik 91-nji ýylda. Niýazow şo şertnamany özüçe ütgetdi. Öz haklaryny köpeltdi, halkyň haklaryny azaltdy. Ondan Gurbanly Berdimuhammedow gelip ona ütgetdi de öz ogluny ýani prezident wezipe konstitusiýa saldy we içine milli lider diýip wezipe goýdy da ogluny karar çykaryp özüni milli lider etdi. Duruşuny bir kanunçylyk. Ine şoň üçin Türkmenistanyň 2-nji konstitusiýasy 91-nji ýyldan şu neçe 7 gene ütgedildi we şo ýerde bular mundan beter ýani öz haklaryny güýçlendirdiler, prezident milli lider. Indi biz ýuridiski şunu aýdyp bilmeýär. Egerde biz Türkmenistanyň çägine diňe konstitusiýa teretsek, biz şunu aýrymy bilmeýär. Hakymyz da ýok bir zat diýmeli. Ananyň. Bular неприкосновенный, ýene bir karar çykardy, el ýetirilmeli milli lider we prezident. Hiç kim işat diýmeli, el ýetirmeli, şular suwda çekmeli, nimetmeli, özüni garap gorap, hemme kanunlar çykardylar. Indi biz näme etmeli? Şu ýagdaýda. Men şunu ýani ýuristler bilen gördüm. Inanmar sana ChatGPT'de ýazyp gördüm. Başga chatlara, öňüňden chatlarda ýazyp gördüm. Konwensiýalar galdyryp gördüm we bir zat tapdym. Biz halk bolup konstitusiýanyň iň ýokarsyna. Biz halk bolup, ýani halk prezidentiň, milli lideriň milyon, milliard milli lider bolsun, milliard prezident bolsun, şoň ýokaryna. Şu näçe aşagda wezipe bolsa iň ýokarky organ Türkmen halky. İstendik wagtda konstitusiýany ýatyryp bilýär, täzesini kabul edip bilýär, referendumyň prezidenti ynamsyzlyk bildirip aýryp bilýär, isten zadyny etip bilýär. Ýöne bütün dünýä konwensiýalarynyň normasyna görä. Ine şoň üçin men size düşündirýän, biz
Türkmenistanyň prezidentine, milli lidera ynanamdok ola bir gutorun bir narkoman. Ol bir triýeki. Gitara çalyp aýlanyp ýör, häzir ýene gitara çalyp başlady. Türkmenistanyň içi katastrofa. Şäherlerde adamlarda iş ýok, çörek tap bilen oklar. Bu bolsa ýene gitara alyp ýanky çalýar. Özüm nähili gitara çalýar? Häzir täze karar etdi, ýanky dil karary. Kim at gazanan artist boljak bolsa, ya at gazanan ad aljak bolsa, Gurbany Berdimuhammedow bilen çykyş etmeli. Talantyny öldürmeli. Gülkünç dälmi? Käwagt men şuňa seretdim, içimdenem bir nefsim agyrýar. Şul adam psihbolnitsada ýatman adam. Bu balnoy. Gurbany Berdimuhammedow balnoy. Psihikatadan bir yaramayan adam. Muny biz hökman suratda doktorlar seretip bolnitsa ýatyryp, derman berip bir kellerini öňüne getirmeli. Indi ogly bir azajyk bir logiçny, adekwatny hereketler edermikä diýsek, bulum velosiped sürüp kakasynyň ýoluna ýörep başlady. Şoň üçin men häzir aýdýan, soňam aýtýan, öňüm aýdýadym, soňam aýdym, biziň geljegimiz bular bilen näme? Bular bagly. Bular gitmese, biziň ömrümizde, biziň geljegimizde böwürt bolupdy. Bizde ne adalatlyk bolar, ne adalatlyk höküm türer Türkmenistanda, ne Türkmenistanda azatlygymy bolar, ne biz döwüşimiz açyk gelip biler. Şo gulçulukda bolar, daşynda içinde. Ynanmardan da ministrim, vice-premierim, MHM-de, polisim hemmemiz gulçulukda. Şoň üçin biziň bir ugrumyz bar, täze Türkmenistan gurmaly, täze konstitusiýany kabul etmeli diýmek, 3-nji respublika gurmaly. Ine şoň üçin şoň günde biz 5 ýyldan bäri bir topar sorag berip gelýär. 2 ýyla Gurbany Berdimuhammedow, 3 ýylym Serdar Berdimuhammedow. Serdar Berdimuhammedow intek bir soraga da jogap bermeli. O mümkin el o Serdar Berdimuhammedow üçin sebäbi Serdar Berdimuhammedow ukypsyz, hünärmend däl, kakasynyň haýyşdy boýunça prezident wezipetine gelip, kakasy at şaparsyň velosiped süresiň özü men dolandyryn arkymy bolaý diýip, ýanky şuny allap getirdi. Indi bu näme etjegini bilmek. Bar edilýän zady telewizorda prompt, teleprompt diýilýär, ýani telewizorda ýaly şunu okaýa boýun, montaj edip, ýygnak geçirip diýip muny goýýarlar. Şunu häzir arkyn jurnalistlerine gurletseň, gurlämemmi? Inanyň, şul ikisem jurnalistler açyk soralar berse, dymar durar, gurlämemmi? Jogap tapmady. Bular jurnalistlere jogap tapanok, halka näme jogap tapsyn? Bir topar dünýäde we Türkmenistan içinde problemalar näme çözükler tapsyn? Ine şoň üçin biz 3 ýyllap şoňa soraw berýär, jogap berilmek, indi biz şoňa ynanmamyz ýok. Goý setlerimiz oglak gelsin. Goý prezident bolup ýörsin. Ýöne 3 ýylla eden işi bolmady, etbiljek işem ýok. Biziň hem ynanmazdan çykdy sebäbi konstitusiýa eline goýup kasam aýdyp, biziň haklarymyzy bozdy, wiza ýerdip, türkmen halky daşyna çykmaz ýaly, pasportlary uzatmaz ýaly, türkmen manadyny ýürütmez ýaly, türkmen manadyny hümmedi ýok. Diňe içinde ýörýär. Konvertasiýa ýok. Näme bular gazanp bildi? Häzir ine buğdayarlyk 1,5 miň tonna, 1 milyon 400 mi 500 miň tonna allyk diýär. 300 miňem ýok buğday. Oraya buğday alan bolsaň, oraya buğday ýygnan bolsaň, o toy bayram näme hekimler aýýar. Olar gaýdyp medal bermeler. Sebäbi buğday ýok. Ýene falsifikasiýa, ýene allyw, ýene telewizorda hemme zat gülýär, siz ýatyberin. Men size gülýär görkezän ýöne men gerek adam aýran gulçuluğa batan ýa-da türmäge batan men işim diýip bizi hakykat aýtman. Biziň döwletimiz, biziň oň döwletde, Gurbanyň döwletde, Şammy Pamyň döwletde, biziň döwletimizi ine şu ýaly bizden soraman Allah, bütün dünýäni Allah, bizi Allah dolandyrýar. Ol bilenok, Serdar Berdimuhammedow bilenok, ministrlerini beýle bir topar MHM agentlerine şey diýin. Eger ministr şonu edýän bolsa, korrupsiýany, eger Türkmen telewiziýany watan programmasy alýan bolsa, onu o nirlerde uhlap ýör, ondan meter şunu işten aýrmaly. Diýmek, düşünübüm bilen ok şoň alyn ýani. Diýmek, biz gaty şart ýagdaýda muny aýrmaly. Sebäbi bu düşünen o şoň alyn ýani. Ýani işin şuraya gidişini biz saýrap ýatyrsa opozisiýa aýdyp dur, adamlar çykyş edip dur, adamlar eýem
prezidenta inanman bize yüzleniye gayrat edip kömek etmerin diýip. Bizim awraýymyz halkyň ününü prezidentiň awraýyndan köp. Bize bolan ynam prezidente bolan ynamdan köp. Prezidente bolan ynam ýok. Men ýa barmak basyp size düşündirýän watandaşlar bir toparymyz menden has ökdüdiňiz ýöne elementar zatlar düşündirýän. Biz impeachment Serdar Berdimuhamedowa beräýmeli. Ol ynamdan çykdy. 3 ýylda eden işi ýok, başarýan zady ýok, diňe Türkmenistan katastrofa getirdi. Şoň üçin ina impeachment bolany gözüňe Serdar Berdimuhamedow getirmeli. Impeachment diýmek ynamdan çykdy diýmek. Ina şu real ýagdaý Türkmenistan boýunça. Ine men size ine köp adam diýe ay Murada elimize urşal yara galmasak we ýeňip bilmez. Mümkin näme? Sebäbi şolary şeýle, beýle, bulan onsuwa, munsuwa, bulan tanklar wa, bulan ýanky raketalar wa, beýlekler wa, näme bolsa şo bolsun. Mundan beterler aýryldy. Men size mysal görkezýän, bütün dünýäde bir näçe mysal getirýän. Nähili prezidentleri, ýagny 20-30 ýyllap döwletde bikamçylyk edip awtoritar hökümet süren, ýa diktator bolup süren adamlar nähili halk aýrdy. Mysal Filipinler 1986 ýylda halk hökümetiniň rewolýusiýasy boldy. Prezident Fernando Marcos 20 ýyldan gowrak höküm sürdi. Ine Gurban Berdimuhamedow oğlunun üstüne ya gönlün özi eýhem 18 ýyl höküm sürdi Türkmenistan. Şol Filipinin diktatory ýaly 20 ýyl ýaly ine şoňa geldi. Şol adam saýlawlary galyp saýlawlary geçirdi. Opozisiýany basyp ýatyrdy. Galp saýlawlardan soň adamlar köçe çykdylar we milyonlarça adam köçe çykyp biz garşy diýip demonstrasiýa etdiler. Şol goşun we polisiýa halka garşy ot atman gaýdyp prezidentiň diýen zadyndan ýüze urup halkyň tarapyna geçdiler. Rejim bir näçe ýylyň içinde ýykyldy we Marcos ýurtdan gaçyp gitmeli boldy. Ine Serbiya, ikinji döwlet. 2000-nji ýylda Slobodan Milošević agdarly. Milošević saýlawlarda ýeňilendigini boýun alman, ýani howpsuzlyk güýçlerini halky basyp edip, basışlar edip täsir etdi halka. Ýöne şonda da halk öňe çykyp, ýani köçe halkara jemgyýetiň basyşynyň esasyna, halk köçe çykyp şoň basyşynyň esasyna ýani ol işinden çekilmeli boldy. Tunis 2011-nji ýylda Arap Baharynyň başlangyjy, Arap rewolýusiýasy. Arap Bahar rewolýusiýasy. Diktator Ben Ali 20 ýyldan gowrak höküm sürdi. Ine Gurban Berdimuhamedow 18 bolsa, ine diktator Ben Ali 20 ýyl gowrak höküm sürdi. Bir söwdegar özüni bazarda ýakdy gaharna. Şol ýanky neme diýilýär, trigger diýilýär, inglişçe trigger. Ýanky spusavoy kurçok. Şol trigger boldy bütün halka. Halk gaharna galdy, şonu aýryp goýardy. Howpsuzlyk güýçleri adamlara ok atmakdan bardak buyrukları red etdiler. Bir näçe hepdeniň içinde rejim ýykyldy we Ben Ali gaçdy. Başga bir döwlet, Misr, Egipt, Hosni Mübarek ýykylmagy, şoň ýykylmagy. 30 ýyldan gowrak awtoritar dolandyrşyny Hosni Mübarek etdi ýurtda. Milyonlarça adam ýanky köçelere çykdy. Goşun ahir soň protestleri basyp ýatyryp bilmän ýanky Hosni Mübarek'iň aýdan kararyndan ýüze urtda halkyň tarapyna geçdi. Prezident Mübarek halkyň we halkara jemgyýetiniň basyşy bilen işinden çekildi. Indi halkyň güýjüniň gatul täsir bardygyny men ýalňa düşünürdim. Her wagt halk köçe çykýar. Indi şu reali bizim hem hakkımız var, istendik wagt köçe çykmak. Ay men çıksam o çıkmaz, hem o çıksa men çıkarım, onu seyretmeliler. Dökülmeli köçe. Çağı, baba, ata, oğul, hemme dökülmeli. Şey dip köçe çıksak, dökülsek, hiç kim bizi atmadam, hiç kim bize zat diýmedem, gaýtyp polislerim görür be. Biz halk üçin işleýär, biz ikisany atal oğul kezab üçin işlemdik. Halk eger çıkan bolsa, halkymyz ba bolsa, bir tarapyna geçecek diýip geçerler. Häzir näme halk tarapyna geçen halk ýok köçelerde.
Köçe çykdym halk şular geçe. Aýdybam dur, murada bir aç halk çykdy, biz ýygyna özümiz ýürýärdi ýygyna. Şu ýaly şoň üçin men diýişim şul çalışmalarda, şu ýaly parahat çalışmalarda, parahat sistem agdarşykda halkyň esasy rolu bolýar. 80% halk edýär işini. Şoň üçin halk agzyr bolmaly we köçe çykmaly. Daşarda diasporalar, opozisiýa birleşip şolar basyşlar etmeli rejime. Ine häzir şo bolupdy. Demokratiýa, opozisiýa basyşlar edýär. Aktivistler, siýasatçylar Türkmenistana basyş edýär. Bir topar hatlar gidýär hemme ýerlere. Aktivistler tutýar, ondan beter hatlar gidip, ondan beter basyşlar bolýar. Hopsuzlyk güýçleriň we goşunyň bir bölegi halkyň tarapyna geçmegi. Ýagny hemmesi däl, bir bölek ýeterlik. Halkyň tarapyna geçse beýlik bölek durýar. Halkam gelýär, biziň eginleşlerimiz bu tarapy geçdi. Mümkin biz ýangyş ýolda, ýangyş tarapda diýip ýöne çekilýär. Şol bütün dünýä jemgyýetiniň täsiri. Ine mysal üçin biz köçe çykdyk. Bir ýyny atdylar ýa bir ýyna ýa güýçlendiler. Derrä bütün dünýä ýa jemgyýeti basyş edýär hökümeti. Egerde siz dowam etseňiz biz sanksiýa edýär. Siz ýa-ni halkyň halka ıhtiyaryny işlemeli, halk üçin işlemeli. Bu näme halk atyp ýörseňiz diýip. Bulary ýa basyş edýär. Şo ýerde diktator we halk ýa saýlanýar. Ine bular halk, şundan çıkan adamlar demokratiya, halkın haklarını işleýär, demokratiya demek halk dolandyryjy işleýär. Bu tarapda da diktator şonu berjekkä bolýar, ýa-ni ýeközi ýa maşgalaty bilen ýa tohum bilen hökümeti basy alan adam. Derrä ak bilen gara saýlanýar. Adamyň gorkmazlyk karary, ýagny adamlar özüne karar bermeli. 33 ýyllap, 34 ýyllap garaşbirlik hiç zat bolmady. Bolmadam, çykmasak bolanok, hiç şunu başgaça ýeňip bolanok, ýeti gowlaşar, bir gowlaşar. 34 ýyl ýam, 34 ýyl bir ýarym generasiýa. Bir generasiýa 20 ýyl. Bir ýarym generasiýa bolýar-da. Soňky 6-njy usul, ýa-ni habar beriş ferişdeleri, internet, mass mediada hakykat aýtmak we Türkmenistan içinden hemme ýa-ni bilinçleri daşyna çykaryp bütün dünýäge ýetirmek. Ine şul 6 sany hereketi men size aýdyp berdim. Indi bu Türkmenistan üçin näme aňladýar? Ýa-ni 6 sany hereketiň Türkmenistan üçin näme biz nämäni unutup bilýär? Şul 6 sany hereket şol günde Türkmenistanda şolun haýsyny unutup bolýar. Gelin şonu sezdelin. Türkmenistana hukuk prosedur hökmüne impeachment bolmasa da men ýalňyza düşünüp berdim. Şu konstitusiýanyň esasynda biz impeachment berip bilemok. Näme impeachment inisiatory halk maslahatynda 3-den 2 bölegi ýa-ni ses bermeli. O ýerde ýa Pampers ýaşurlar. Olar ýa-ni diňe prezidentden de bütün dünýäden gorkuşup, şu prezident näme diýse arkadaş şokrak diýip böküp, näme diýse gol çekýär, näme diýse elini aldyrýar. Ikinji, kaziýetler we mejlis ýa-ni hökümetiň elini bolsa da, oňa garamazdan diktator ittinlik saýlawlary falsifikasiýa edip geçirip bilse de, oňa garamazdan biz öz güýjümizi elimize alıp ýa-ni üýüşüp, agzybir bolup çykyp hemme zat edilýär. Dol hakymyz bar. Biz bütün dünýäde gol çekilen adam haklary goýan jarnamaň esasynda we bütün dünýäde 1972-nji ýyla ýalňyşmasam Deklarasiya гражданских прав и гражданских политических прав diýip şo deklarasiýanyň esasynda, ýagny adamlaryň graždan we siýasy haklary boýunça deklarasiýanyň esasynda biz öňe çykyp konstitusiýa seretmeli, gözümiz ýumyp, ýa konstitusiýada 3-nji maddamyz bar. Şo ýerde ýa-ni Türkmenistanyň iň ýokarky organ Türkmenistan ýa-ni halkydyr. We biziň ýygnanmana we ýürüş etmegine dol hakymyz bar. Hökümet bize päsel bermeli. Şol 2-3 sany statiýaň esasynda
konstitusiýanyň esasynda biz öňe çykyp, köşküňe barıp, öz impeachment'ymyzy, ýa-ni prezidentde bolan ynamsızlygymyzy bildirip, şonu aýyp bilýär işin. Bir näçe usuly bar. Şoň üçin biziň etjek zadymyz doly hakly, ýa-ni kanun esasında we bütün dünýä konwensiýasynyň esasında hereketler. Ine şu ýaly edip bolýar we şoň esasında biz Türkmenistanda çalışmalar etbilýär. Kimin näme soragy bolsa, kyn görmän ine kommentariýada ýazyň, men kommentariýada ýa-ni başar bilsem jogap bereyim. Men şul efir näme size jikme-jik düşündirýän impeachment'ın ýagdaýyny. Şu günü Türkmenistanda bir üýtgeç hadise dördi. Bir tane özüne prezident diýip ganhor Niýazy Ölüren 15 ýyllap Türkmenistan dolandyran, öz ogluny padark edip prezident ýa-ni wezipetini beren we oň arkasynda özü gizliň Türkmenistan dolandyrýar. Eýen bir kanun, bir adam biz prezident diýip belledik, mysal üçin setlerimizde bolsa da, ýöne arkasynda başga adam prezident bolup ýör. Ol eýen ikisini bile tutup biz diňe şunuň üçin tutsak edip biz konstitusiýaň esasyna şolary ömürlük suud etmeli. Ömürlük türmäge basmaly. Näme sebäbi? Bu falsifikasiýa we maşençilik diýilýär. Bir adam prezident diýip bolup ýör, telewizionyň önüne çykyş edip ýör, gürläp ýör, ýöne şuň arkasynda başga adam şuň haklaryny ulup, şuň wezipetini ulup, daşa ýurtlara gidip, gol çekip, ýa-ni obýektler edip ýör, obýektler açyp ýör, hojalyk işler edip ýör, adamlary işden aýyrýar, işe goýýar, bir düşür ýaly. Ümitlerim. Günni görýän telewizionyda Gurbany Berdimuhammedow Arkadaş şäherine barýar, häzir Balkana baryp, munaýyryň diýip hojalyk işle goşulyp, guruluşykçy ýaly çykyşlar edýär. Bu kim? Milli lidermi? Guruluşykçymy? Ya guruluşyk ministrimi? Ya vice-premiermi? Guruluşyk boýunça ýa-ni atwetsyny? Ya şul adam premier ministrmi? Ya prezidentmi? Hojalyk işler bilen näme işi bar? Milli lider näme etmeli? Oturup kitap ýazmaly. Türkmenistanyň döwlet ýa-ni ýolbaşçylygy barada. Türkmenistana ideýalar ýazmaly. Ýa-ni oturup ideýalar tapmaly. Halky birikdirip, ýa-ni hökümet bilen halky hökümeti birikdirip, şuňky aktualny temalarym gözüňe tutup, ideýalar goýup, şu halky birikdirip, ösüş bolar ýaly bir ideýalar tapmaly. Ideýalar nähili halkyň içinde ýaratmaly, o mexanizmini tapmaly. Oturup bir topor juristler bilen, bir topor siýasatçylar bilen, bir topor ýa-ni halkyň içinde öz pikirleri bilen öňe giden adamlar bilen duşup, gepleşikler geçip, olar bilen pikir alşyp bir ideýa tapmaly. Milli lider. Milli lider diýdi, milli ideýasy bolmaly, milli işi bolmaly. O näme edip ýör? Gidip Balkanda guruluşyk edýär, o ýerden pul ogurlaýar. Arkada da guruluşyk edýär, o ýerden pul ogurlaýar. Şo Mizraň ministri bolanda pul ogurlap guruluşyk edip gelýän işini häzir dowam edýär. Kimin milli lideri? Näme etdi milli lider bolup? Hiç zat. Hakykatdan prezident bolup işläp ýör. Milli liderin adyny alyp Türkmenistanyň prezidentiniň haklaryny ogurlap prezident bolup işläp ýör. Ýa-ni prezident bolup ýör. Ine prezident bolup hukukly hökmüne hiç zat etmeýän, hiç zat başarmaýan, öz wezipetini kakadyna padarka beren adamam aýyrmaly sebäbi şol adam ýagny öz işini oňur bilen ok, halkyň önünde jogap berip bilen ok soraglary, halkyň işini, halkyň ýa-ni jebir çekýän zadyny çözüp bilen ok, halka hiç zat edilen ok, ynamdan gaçýar. Ine şoňa impeachment diýilýär. Ine şonuň üçin şolary bir çalışmaly we ynamsızlygyny bildirmeli. Her adam ynamsızlygyny bildirmeli şoňa. Ine şu ýaly şoň üçin men ýene bir aýdýan, biz Türkmenistan prezidentine impeachment bildirmeli. Her adam gowy düşünmeli. Impeachment diýmek ynamsızlyk. Biz ynanamyzok şu prezidente. Şul Serdar Berdimuhammedow 3 ýylda ne reform etdi, ne biziň geleceğimizi kerkitläp bildi, ne biziň ýa-ni halkymyza kömek etdi. Gaýtyp agyr güne saldy. Gaýtyp kakasyna büdjetden pul ogurlamagyna ruhsat berip, Arkadaş şäherini urdurup ýör. O pullar bize gerek. Inanyň bir günlük geçiriljek
Yani одноразовый obyektleri gurup ýör. Balkanna. Onan bütün dünýäni çağırıp ine biz suw meselesi boýunça üýşýär, ýani Kaspy deňizleriň boýundan döwletler diýip bize näme gerek bolatlar? Köçeleri oňaryň, çopurlary, etraplaryň, welaýatleriň, şäherleriň köçelerini oňaryň. Adamlara kömek edin, adamlar $30 pensiýa alýar. Одноразовый obyektler bize näme gerek? Öýlerini awra edinjek bolýar, bütün dünýäniň öňüne, oňuň öňüne ine biz şuraya ýygnaklar geçirýär, biz neutral döwlet diýip we şu ýerden pul ogurlaýar. Halkyň şu ýerde aladaty barmy? Elbetde ýok. Ine şurýaly kezzaplar Türkmenistany dolandyrýar. Şoň üçin biz ynamtylygymyzy bildirmeli şoňa. Impeachment. Impeachment sözüni her ýolda, köçede, telewizorda, ýani awtobusda, işde aýdyňyny. Türkmenistanyň prezidenti impeachment men gorlaýan. Impeachment bermeli diýip gurlan şu impeachment sözü Serdar Berdimuhammedowyň maňlaýyna gelmesine biz şoňa ynamtylygymy bildirip köşküne baryp aýyrmaly. Hormatly ýylyşlar, eger-de başga soraňyz bolmasa men şu efirimi muhtaryan giç başlanma başlan men gündüň işledim. Ýaňy boşadym, oňa açyk komandirovkada bolan soň tehnik ýani problemalar çykdy. Hiç derw çözüp bilmedim. Indik gepleşikler şeýle hoş sag bolun. Ýene bir gerek videony paýlaşyň. Öz doganlarynız, dosýalar, tanışlar bilen gürleşiň. Biz Türkmenistan prezidentini impeachment bildirýär. Sen kösenip ýörsiň daşy ýurtda. Näme sebäbi? Seniň hakykatdanam özüň bilmesegem ynamyň ýok prezidentde. Sen daşyna maşgalaryň iklimi üçin gitmeli bolýan. Sen bilýän, şu prezidentden tok ýok, şu hökümetden tok ýok. Şu Türkmenistan men hojalyma kömek etmeýän, men gitmeli daşyna şöýden pul işläp getirämedim. Men prezidente ynanmak, döwlete ynanmak. Diýdiň şol. Daşyna gidip işläniň. Daşyna gidip işläniň, diýdiň, men ösmeli, men jaý bolmaly, maşinamla şoň üçin şu döwlet bana kömek edenim, şu döwletiň prezidenti men ynanmam ýok, men daşyna gidip işläp özüm bir zat edämedim, hiç şart ýok içinde diýip gideniň ine şol ynamsızlyk şol. Şoň netije şol. Şoň üçin şol impeachment ýadyňyzda saklan we her ýerde aýdym. Biz impeachment hödürlýär, biz ynanamdyk prezidente. Şoň esasyna biz köşküne baryp şunu aýyrmaly. Impeachment sözü we ynamsızlyk Türkmenistanyň hemmeler çopundan başlap ministrler, vice-premierler, hökümet işgärleri, oğullarda çağlar, ýaşullar hemmesi aýtmaly şu. Bütün Türkmenistan bilmeli. Türkmenistan prezidentine ynanmak. Türkmen halky prezidentine ynanmak sebäbi boş, başarýan poky ýok. Kakasynyň gullugyna, bulun gulçulukda bize gulluk gerek gel. Gurbanyl Putin'in gulçulugyna, bu Kakasynyň gulçulugyna gurbanyl şol prezident bolup garadan Türkmenistany dolandyrýar. Bize oraya gerek gel. Bize hakyky döwlet gerek, hakyky prezident gerek. Bizim aladamyz bilen ýatyp erteden turup aladamyzy çözüp beren adam gerek. Bize gerekken olatlar. Ine şeýle hormatly watandaşlar, ýene bir gerek size ýülenýän Alişer Sahatowyň aýaly bilen gürleşdim men Gülala. Häzir $500 Abdullah üçin $500 Alişer üçin adwokata pul tölemeli. Men şol videoň aşagynda goýaryn. Şol Gülalaň IBAN'yny goýaryn. Kyn bermen kömek edin. Kim näme kömek edilse bize maddi kömek gerek. Alişer we Abdullah. Men Abdullah bilen dün gürleşdim. Jansa ruhly, ruhly görüşmeli diýip aýdýar. Hemmäge köp sag bolsun aýdýar. Kömek edýänlere, kömek etbilmeýänler hemmesine haýyş edýär, görüşi dowam etmeli. Bize akit meselerim görüşi dowam etmeli, durmak ýok diýip aýtdy we hemmäge salam aýtdy. Şunu men efir mutaryan bize maddi kömek gerek. Ine Abdullah we Alişer üçin kömek etjek bolsaňyz $3, $5, $10 kyn bermen. Ne şul nemeň aşagyna lira, Türkiň lirasy we dolarda IBAN'lar bolar. Kömek edin, kyn bermen. Kim näme etbilse Allahdan aýsyn hemmäge kömek edýänlere, kömek edýänlere köp taňa gasyn. Halkyň aladasy bilen bolun, watanyň aladasy bilen bolun. Onu hiç il diktator biziň öňümizde agdybirligi, adalatly ogurlap bilmez. Hoş sag bolun, indik gepleşikler çelli.